Kahraman arkadağımızın sayesinde bakı bir taraf vatanımız özüşleri ve senye. Halkımızın bahtiyarlığı, vatanımızın rovaşlığı, soňa deterlerinin dönemegine ulu joşgun beriýär. Türkmen sanatymyzyň, medeniýetimizin a davrayı arşa götürülip, aýdym bolup, äleme ýan salýar. Hormatly prezidentimizin sunugaty goýýan sarpazy belin tepkitleri ýetmäge golluk berir. Milli mirasymyza salgylanyp, döwrebap şertlerde sunugy deserlerini döretmekden lezzet alyp ýaşaýar. Sebäbi biz sunugatyň aşygy. Salam mehriban tomaşaçylar, elilileşler. Gahryman arkadaşymyzyň saýasynda siziň her bir günüňiziň bagtyarlygy, rowaşlygy beslenmeni, hormatly prezidentimiziň janynyň sag, belent başynyň aman, tutýan tümli işleriniň hemişe rowaj almanlarda ulap, sunugatyň aşygy gepleşmeden täze sanyna tomaş etmäge çagyrýas. Sunugatyň aşygy. Mehriban ýerleşler, gahryman arkadaşymyzyň saýasynda ýurdumyzyň medeniýet, sunugat ulgamyna uly işler alınıp berliýär. Ýaş dekinlerimiziň sunugatyň dürli ugurlaryndan ilimli, bilimli bolmaklary üçin ýurdumyzda ähli şertler hem mümkinçilikler döredilen. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, biziň ýaş dekinlerimiz sunugatyň dürli ugurlaryndan bilim alýarlar. Edilileşler, biz bugün gepleşýärmizi Maya Kuleywadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky ýürüýte saatçylyk mektebini taýýarlamagy makul bellik. Maya Kuleywadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky ýürüýte saatçylyk mektebinde çağalar sunugatyň dürli ugurlaryndan bilim alýarlar. Okuw otaglary döwrebap ülgülerde, täze tehnologiýalar bilen, okuw sapaklaryna gerek bolan dürli saz gurallar bilen üpçün edilen. Hormatly prezidentimiziň sahabaty, sunugata hem ýaşlara, çağalara bolan çäksiz söýgüsiniň, aladasynyň netijesini her bir okuw otagyndan, gerekli bolan saz gurallaryndan ýaş nesiller giňden peýdalanýarlar. Ýürüýte saatçylyk mektebinde 8 bölüm, ýagny saz nazariýeti, milli saz gurallar bölümi, halk saz gurallar bölümi, üflenip we qakylyp çalýan saz gurallar bölümi, kirişli saz gurallar bölümi, ýürüýte fortepiano bölümi, koreografiýa bölümi, umumy fortepiano bölümi boýunça bilim berilýär. Ine biziň sähwetdeşimiz Maya Kuleywadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky ýürüýte saatçylyk mektebiň direktory, Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň il ýaşulsy Berdiňýaz Babanýazow şeýlede mektebiň mugallymy Kerim Jumaguleýew. Berdiňýazdagy ine bizi ýaňy bir näçe çağalaryň bilim alýan sunugat ugrundan, saz ugrundan, aýdym ugrundan taýýarlyk görýän pursatlaryny ýaňy tomaşaçylarymyza ýetirdik-de. Ine näme gahryman arkadaşymyzyň saýasynda bir sazçylyk mektebine bilim almak üçin ähli şertler, mümkinçilikler bilen üpçün edilipdir-de. Elbetde näme şu zatlarym hasamyr keçijik çağalary sunugata bolan söýgüsini hasam artdyrýandyr Berdiňýazdagy. Taýda ähli welaýatlardan gelip çağalar hem ýaşaýarlar hem hünärlerini artdyryp taýda dürli hünärlerden okuýarlar. Hemme şertler, mümkinçilikler bar mektebimizde. Çağalar şu höwes bilen öwrünip, ihlas bilen ýapyşýarlar hünärlerine. Ýaşlara gatnaşýarlar, aýdym aýdýarlar hünäriň daşyndan o orkestra gatnaşýarlar. Garaşdyrylan merjenler ýaşyna gatnaşyp buna çağalanmy ýeňiji bolurlar. Ana Gulbawadynaky ýaşlara gatnaşyp çağalanmy ýeňiji bolurlar. Mundan başga da çağalanmy sport bilen meşgul bolýarlar, ihlas bilen ýapyşýarlar. Berdiňýazdagy onna häzir şol çağalaryň bir ýerine ýetirýän aýdymlaryndan, sazlaryndan tomaşaçylarymyza eşitdirýäli. Ýürüýte saatçylyk mektebinde mugallimler we halipalar
Türkmen hemem daşaryurt kompozitorlarynyň bagşy sadanlalarymyň saatlaryny we olaryň döredijligini öwredýärler. Çağlar sadyň boş kakuny dogumlyja kakman başaralyn ýadyr men tize görkedeň tizem gaýtalan. Düşnüklümi? Onuň çekulerine çekeňizde gorkman dogumly batly sesiňizi görkedeň şu aýtýan aýdymyň sözleri halka düşnükli borýar edip aýtman başaryň bolamy. An boş kakunyň başlalyň. Milli saat gurallar bölümini bagşyçylyk sanatyny öwredýärler. Saz nazariyeti bölümünde nota savaty, sazyň taryhy, sazyň edebiýaty, sesini saza oşmak, sazyň guruluşy ýaly sapaklardan bilim berilýär. Halk saz gurallar bölümünde gitara, ut, bağlama, tar, akordeon, kanon saz gurallaryny çalmagy öwredýärler. Sanatyň ýaşajyk zehinleriniň eýem sazy ussatlyk bilen çalmagy başarýandygyny görüňdi. Hormatly prezidentimiziň çağalar üçin edýän atalyk aladalarynyň çäksizligini ýene bir ýola göz ýetirýär. Uflenip ve kakılıp çalınyan saz gurallar bölümünde fleyta, saksafon, gaboy, klarnet, valtorno, truba, trombon, tubo, şeýle de depin durly görnüşlerini çalmagy öwredýärler. Mehriban ýyllaşlar, anha bu görýän şekilde pursatlaryňyzda mektebiň mugallimi, Türkmenistanyň sanatda at gazanan artisti Ýolaman Sarif okuwçysyna gaboy saz guralyny çalmagy öwredýär. Taýynmy? Evet, çalarlar. Kirişli saz gurallar bölümünde alt, violonçel, kontrabas, skripka çalmagy öwredýärler. Şeýle de sapaklarynyň daşgary dürli saz gurallaryň sazlaşygyny öwretmek we duymak üçin ýörite sapaklar geçirilýär. Ýörite fortepiano bölümünde pianino çalmagy, aýdymça sadanarlyk etmek öwredýärler. Arfa saz guraly hem şu bölümde esasy okuw sapaklaryndan daşary öwredilýär. Umumy fortepiano bölümünde sadanarlyk etmegi, garmoniýany, sady duymagy öwredilýär. Hierografiya bölümünde Türkmen tanslarından, nusgawy tanslardan, halk häsiýetli tanslardan, gadymy durmuş tanslarından, döwrebap tanslardan, maşyklar we dem alyş usullary boýunça sapaklar berilýär. Okuwçylar sapaklaryndan boş wagtlary ýurdumyzda geçirilýän bayramçylyk dawaralarynyň çykyşlaryna taýýarlyk görýärler.
Bu mektebi tamamlayan okuwçylar, uçurumlar özleriniň bilimlerini ýokary okuw mektebine dowam edýärler. Ýurdumyzyň welaýatlarynyň medeniýet ojaklaryny zähmet çekýärler. Olu sınıf okuwçylaryny Türkmenistan ýa aýdymyna bilelikde aýdypyna ýerine ýetirdiler häzir. Gelin şonu dinläýelim. Gahrman arkadamyzyň saýasyna Halipa şähertlik mektebi bugünkü gün ýola goýulyp halipalarymyzyň döreden aýdymlary şähertlerimiziň bir ýerine ýetirmegine, ýaşlaryň döredijiligine dowam edip durdan. O sağlar ara şeýle hüwütsün. Gezekde de watan hakyny, arkadamyz hakyny aýdymlar döredip ýene sağlamyza ýöwredir. Mehriban ýyllaşlar biz söhbetdeşligimizde dowam edýär. Kerim ine sizem Berniýaz aganyň şägirdi. Bir näçe ýyllardan bäri näşi saatçylyk mektebine zähmet çekýäňiz. Öz döredijiligiňiz dogrusyny aýtsaňyz. Özüm hem taýda okudum, guturdum. Menem bir näçe halipalaryň elinde okudum. Berniýaz molmam meňe Türkmenistan halk artisti Aman Gowşudow bilen gyjak çalmany öwretdiler. Şeýle hem häzirki döwürde halipa şähertlik ýol barada aýdanymyzda häzir Berniýaz molum bilen köplenç saz orkestrlen işleýär, baryp Berniýaz molum bilen maslahatlaşýar. Gelip orkestr geçende çağları nähil ýerine ýetirmeli, nähil saz duýmaly. Şunki häzir gepleşimizde hödür edýän sazlarymyzyň biri körpe dutarçylaryň kiçilikden öwrenýän sazlarynyň, halk sazlarynyň biri bolup durýar. Ony orkestr üçin täze görnüşe geçirdim. Bärde hem orkestr bolan üçin giň gowrumly her saz uralyň öz başda owazy görkezilýär. Başgaça täze öwşüne, täze häsiýetde eýe bolýar. Çağlar hem kiçilikden sazy bilenlerinden soň ony özleri aýratyn dinläp, eýem özleri hem şol urdan gyzyklanyp başlaýarlar. Dawaral ýörüş sazyny türkmen halk sazynyň temasyny alynan dogany bolaly sazyndan Ýerine ýetirýän çağalar näçinji sınıf okuwçylar? Halk saz uralar orkestrymyzda çağalar 7-nji klassdan başlap ta 11-nji klassa çenli gatnaşýarlar. Şolaryň ýerine ýetirmegende saz dinleder.
Berdiyadaga ine sizin özüňizem sunwat adamy, sunwatyň aşygy. Ine halkymyza aýdymçy Türkmenistanyň atgadandan artist Ana Gurban Ilyasowyň ýanyna da birnäçe bir halk aýdymlary, bir ýanama aýdymlaryny halkymyza ýetirip bir özüňiziň muşdaklaryňyza gadan gelýäňizde. Inni bize häzir şu çağalar bilen bilelikde Halipa şäherlik mekdebiniň netijesinde dören saatlaryňyzy, aýdymlaryňyzy bir halkymyza ýetirdik. Hawana şu täze ýa işledik, gara tüdükde şu çağaların orkestr bilen bilelikde işledik. Her şonu yerine ýetirip berýän. altına bir täzelikde şu tawrollarymyzyň biri Balaman tawroly bir Türkiýe döwletlerine hem ýerde çalynýar bir indi şonu ýöldüşdirip ýördüm. Muňa dudugam diýerler Balaman tawrolyny Sarýelini sadyny ýerine ýetirip berýän.
Halipa şähertlik mektebiniň dowam edýändigini, ana şu ýerine ýetirilýän saatlaryň netijesini de görmek bolýar-da. Inni mektebiňizde bäýatleşiklere gatnaşyp ýeňiji bolýan ýaşlarymyz, ýeňiji bolýan okuwçylarymyzdan bar diýdiňizde, şu barada gürüň beräýsiňiz, Kerim oğlum. Ýakynda ýaş kompozitorlaryň arasynda bäýatleşik geçirdik. Olar mektebimiziň 10-11-nji sınıflaryň arasynda geçirildi. Jemi 30 san okuwçy bolup, olaryň arasynda eýem birinji tapgyrdan soň ikinji tapgyra geçen 14 san okuwçy boldy. Olar özleriniň eserlerini emin agdalaryna eşitdirdiler. Eserler esasan Türkmenistanyň gözelligini nasip edýän şeýlede ejelerimiz barada aýdymlar boldy. Olaryň arasynda has ýatda galyjy aýdymlaryň biri Bamrat Hakberdiýewiň bolup durýar. Ol Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şaglyýewiň sözlerini Gül diýaryň arkada diýip aýdymany döretdi. Gelin onda şu ýerde saatçylyk mektebiniň çağalarynyň ýerine ýetirmegine şeýlede Bamrat Hakberdiýewiň hem sadanarlyk etmegine ödöreden aýdymany tamaşaçylarymyza ýetiräýelim. Men Maya Kuliwatnaky Türkmen Konserwatoryýasynyň ýanynaky ýörükde taýçylyk mektebiniň 10-njy synıp okuwçysy Hakberdiýew Bamrat. Men milli sagyrlar bölüminiň dutar çalmak bölüminde okaýar. Ondan başga hem kompozisiýadan hem tapa galýan. Hormatly prezidentimiz biz ýaşlaryň ilmli bolmagy üçin akly mümkinçilikleri döretip berýär. Ine ýakynda ýaş kompozitorlar bäýatleşigine Garasydyr Gülýaryň döreden saatym bilen birinji orna münasip boldum. Bu taýçylyk mektebine bize malumlar Sunwatyň inçe tilsimlerini öwretýärler. Biz gahrman arkadamyzyň biz ýaşlar üçin etýän atalyk aladalaryna jogap edip, türkmen sunwatyny öz medeniýetimizi ösdürmekde öz goşanymyzy goşar. Şu pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtjak. Hormatly prezidentimiz jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Elbette Berniýaz ağa, Kerim oğlum, ine bir mektebimizde taýs sunwatynyň durly ugurlaryndan bir bilim berýärdi. Ine ýanky çağalaryň ýerine ýetiren saatlaryndan hem aýdymlaryndan hem görmek bolýardy. Olaryň ellerini dürli saat gurallar we Kerim oğlum ýeneden ýakylyk bir täze saatlary işlemekçi bolýaňyz. Şular dogrusyny aýtsaňyz. Özüm hem halipamyzyň aýdyşýaly mektepde çağalar öz saat gurallaryndan daşary, başga saat gurallarym öwrenýär. Menem mektepde okan döwrümde esas saat gurallarymdan daşary gyjak saat guralyny, klarnet saat guralyny hem de saksofon saat guralyny çalmany öwrendim. Ýene bir saatymy halk saat gurallary bilen orkestr bilen işlenen özüm hem saksofonda ýerine Saatyň ady gözleriň şonda gyýylylarymyzyň waspy diýer. Dowrowap saat guraly bilen milli saat guraly bilelikde sağlaşykly bir alyp gitmek üçin bir näkilik çemeleşilse gowy elbetde şu zatlaryň özleriniň sırlary bardyr. Biziň halk saat gurallary orkestrymyz olar milli üşgün ýörýär. Saksofon saat guraly bolsa ýem estrada saatyna hem goloý bolýar. Halk saat gurallaryny olar saksofon bilen kypapdaş etmek üçin ýem täze nusxawy saatdan nusxa alyp olaryň guruluşyny şoňa geçirip täzeçe işlemeli bolýar.
Berdinýada ine ýa-ni şol çağalaryň ýerine ýetirýän saatlarynyň, saat gurallarının arasynda gyjaňam türlü görnüşleri bar ekenine. Bizde şu nota bilen çalýan gyjak bar, 4 kirişli. Onuň türkmen halk taýlarymyz gyjak 3 kirişli. Onuň şu orkestrda çalmak üçin hökman 4 kirişli gyjakda çalmaly bolýar. Näşe bizim halk taýlarymyzda da dörlüğün sağırlar var, plektra dutar, kanun sağırlar, şu koşpuna kontrabas, bas veriyor. Sağızlıklar şeyle hüvüt bilen okuyarlar. Şehirtimiz, geleceğimiz bizim vatanımıza, mehruan arkadağımıza, halkımıza hizmet ederler. Arkadağımızın ömrü uzak olsun, tutyan tutumlu işler rivaz alsın, can sağ olsun. Benim şu fırsattan pedalanıp, hormatly arkadağımıza, biz yaşlara şeýle mümkinçiliklere dörep berýän üçin sag bolsun aýdýan, ömrü uzak bolsun, belent başı aman olsun. Sag bolun. Berdinýadaga Kerim molum gepleşigimize beren gurumlarymyz üçin, ýerine ýetirip beren ajaýyp saatlarymyz üçin, size alyp barýan asyrly işiňizde mydama üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzu edýäs. Goý hemişe ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz dinleýijileriňiziň bir gyzgyn söýgüsine münasip bolsun. Sag bolun. Mehriban ýerleşler. Ine şunuň bilen bugun gepleşigimizi jemleýäs. Goý hemişe asmandan arkaly, zeminni zinatly ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň saýasynda parahatlyň, bagtyarlyň boşlukçysy bolup, ajaýyp aýdym saatlarymyz belentden ýanmasyn. Gahrman arkadamyzyň jany sag, belent başı aman, tutýan tutumly işleri mundan beýlägen rowaj alsyn. Hoş, sag bolun, mehriban ýerleşler. Gahrman arkadamyzyň saýasynda baky bir tarap watanmyz ösüşleri we senýär. Halkymyzyň bagtyarlygy, watanymyzyň rowaşlygy, soňgy deterleriniň döremegine uly joşgun berýär. Türkmen sanatymyzyň, medeniýetimiziň a dawraýy arşa göterilip, aýdym bolup, eleme ýan salýar. Hormatly prezidentimiziň sunuňy goýan sarpazy belin tepkitleri ýetmäge golluk berir. Milli mirasymyza salgylanyp, döwrebap şertlerde sunugy deserlerini döretmekden lezzet alyp